Yerli ýaşaýjylar we synçylar sosial mediada ýigrenç, agdalaçylyk meýilli çykyşlaryň gaýtalanmagynyň dowam etmeginden, bu hili videolaryň gaharly ýa-da nägile seslenmeleri döredip pikir alýanlaryň we görjüleriň ünsüni, energiýasyny adamlaryň ýüzbeýiz bolýan has möhüm meselelerinden başga ýana sowmagyndan alada bildirýärler diýip Adatlygyň habarçysy habar berýär. Anonimlik şertinde urulaşan synçylar millet parazlyk, tire parazlyk ähengine çykyş edýän blogçularyň görüjülerde gahar gadap döredýänligini we umuman tanqid edilýänligini, emma bu hili hereketlere töwerekleýin çuňur baha berilmeýänligini aýdýarlar. Habarçymyz bilen anonimlik şertinde urulaşan ýaşaýjy TikTok'ta Gurjak 07 hasaby bilen tanalýan ýaş gyýyň soňky günlerde aýratyn alynan bir sewitin ilatyna gönükdirip aýdan kemsizdici sözleriniň TikTok, Instagram ulanjylarynyň arasynda ul çekişme sebäp bolanlygyny aýtdy. Onuň tasdiklamagyna görä bu hili kemsizdici videolar şol bir sewitin ilatyna gönükdirilip tom saýlaryndan bäri ikinji gezek çap edilýär we adamlaryň ul reaksiýasyna sebäp bolýar. Şeýle-de Adatlygyň söhbetdeşi bu hili kemsizdici sözleri, yerliçillik, tire taýpa böljiligine getirýän aňlatmalary paýtagtda işleýän adamlaryň, polisiýa işgärleriniň hem ulanýanlygyny öňe sürýär. Onuň pikirçe bu hili hereketlere kanun esasynda çäre görülmeli. Anonimlik şertinde urulaşan yerli synçy diňe ýaş video bloggerleriň arasynda däl, polisiýa işgärleriniň arasynda hem kanunyna bu hili hereketlere berilýän bahany bilmeýän adamlaryň az dälligini, ýöne häkimetleriň özlerine gerek bolan ýagdaýyny başgaça pikir üçin ýanylýan raýatlara çäre görenlerini ýigrenççe böljilik bilen bagly kanun maddalaryny gowy ulanýanlyklaryny aýtdy. Türkmenistanyň Jenaýat kodeksiniň 189-njy maddasynyň 1-nji bölüminde aýdylmagyna görä, sitata: durmuş, milli, tire taýpa, etniki, jinsy, din düşmançylygy ýa-da agdalylygy döretmäge, milli mertebäni kemsitmäge gönükdirilen bilkaslaýyn hereketleri edeni, şeýle hem adamyň we raýatyň dine garaýşyna, durmuş, milli, etniki ýa-da jinsy degişliliginiň alamatlary boýunça olaryň aýratyn ýa-da dol bahal därligini wagt edeni bellenlen binýatlyk mukdarynyň 20-sinden 40-syna çenli möçberde jerime salynýar ýa-da 3 ýyla çenli möhleti azatlykdan mahrum etmek jezasy berilýär. Sitatanyň soňy. Bu etmişler köpçülüklerin habar veriş seriştelerini peydalanmak bilen edilse, günel tapılan adam 2 ýyldan 4 ýyla çenli möhletde azatlıktan mahrum etmek cezası bilen yüzbeýiz bolup bilýär. Awstriýada ýaşaýan raýat aktivisti Nur Muhammed Hanahuň pikirine görä, sosial mediada dören çekişmelerden soň degişli resmiýetiň jemgyýetde metduat arkaly döredilýän agdalylyga üns bermezligi, türkmen metduatynyň bu ýagdaýa baha bermezligi geň bolup görünýär. Şeýle-de öňkü diplomatyň pikirçe, sosial mediada peýda bolýan bölüji videolar ýurtdaky durmuş meseleleri, mekteplerde berilýän bilim sowadynyň derejesiniň peselmegi, ykdysady kynçylyklar, ilatyň barha garyplaşmagy, gahar gadabyň, nägileligiň köpelmegi bilen bagly bolup biler. Bu mesele yönümünün dören ok. Esası yankı halkın ağır ýagdaýy, işsizlik, garyplyk, gedaýçylyk ýöne muň gowy bir ýolu bar bolmaly. Birinciden halkın garny dok bolmaly. Halka iş ýeri bermeli. Ha şonda bu meseleler hiç orta çykmaz. Yurt içindäki synçylaryň käbiriniň şol sanyny Hanahuň hem pikirine görä, tire taýpa agdalylygyna getirýän videolaryň çap edilmegi tötenlik bolman bilkastdan, haýsyr bir niýet bilen toparlaýyn edilýän iş hem bolup biler. Maglumat üçin aýdylsa, türkmen kanunçylygy 189-njy maddanyň 1-nji ýa-da 2-nji böleginde göz öňünde tutulan etmişi gaýtadan, deslapdan dilleşmek boýunça adamlaryň topor tarapyndan gulluk ýagdaýyny peýdalanmak bilen ýa-da jemgyýetçilik birleşiginiň ýolbaşçysy tarapyndan edilse, günäli tapylanlaryň 3 ýyldan 5 ýyla çenli möhletde azatlykdan mahrum edilip bilinjekdigini aýdýar.
Pensiya we kömek pullaryny alýan raýatlardan bank kartlaryny täzelemek talap edilýär. 1 oktýabrdan girdilen bu talap uzypsyz pula garaşly raýatlar üçin goşmasy kynçylyk döretdi we indikaýyň pensiýasyny alyp bilmegini soragystyna goýdy. Plastik kartlaryny çalışmak talaby 1 oktýabrdan bäri edilýär. Pensionerlere we döwletden kömek puluny alýan raýatlara mundan beýle köne kartlaryna pulun geçirilmejegi duýduruldy diýip Balkanly Çeşmeler habar berdi. Pensiya gaznasyna degişli plastik kartlary täzelmeli. Plastik kartlary täzelmek üçin 100 manat töweregi çykdajysy bolup, bu plastik kartlary çalışmadyklaryň pensiýalary köne plastik kartlaryna geçirilip berilmez. Dip düzgünden habarly Çeşme aýtdy. Balkanly pensionerler bu talapdan nägile bolup goşmaça çykdajylaryň özlerine madda agram salýanlygyny we wagty güýji talap edýänligini aýdarlar. 100 manat pensionerleriň ençemetriň pensiýasynyň 4/1 bölegini beýlekleriň tasýarsyny emele getirýär. Goşmaça çykdajy edýän we wagtyňa alýan täze talabyň hiç bir maksady ýok. Diňe boşan gaznany doldurmakdan, garrylaryň hemde maýyplaryň pensiýa haklaryny bermän, 2 aýlap saklamakdan başga zat däldigine ynanýaryn. Dip 70 ýaşly Balkanly pensioner geçen aýlarda hem pensiýasynyň gijiktirilip berilendigini gurrun berdi. Geçen ay döwlet pensiýalary gijikdirip pul ýok bahanasy bilen bizi 1 ay aldady. Bu ay bolsa bize adam uğradyp, ýörite pensiýa gaznasynyň plastik kartyna geçmelidigimiz hakda duýdurdy. Dip pensioner sözüniň üstüne goşdy. Adatlyk radio bilen gurrundaş bolan Balkanlylaryň sözlerine görä, täze bank kartyny Halk bankynyň şahamçasynda almaly. Bu ýerde resmi namalary tapşyrmak üçin baran adamlaryň sany ören köp bolup, nowatlar 3 güne çeker. Pensiya gaznasyndaky ýagdaýdan habarly Çeşme aýlyk haklarynyň we pensiýalaryň geçirilmegi üçin ulanylýan plastik kartlarynyň döwlet ýolbaşçylaryna ýakyn kärhana tarapyndan öndürilýänligini aýdyp, kartlary täzelemek işini şol şirketin girdejilerini arttırmak maksady bilen düşündirdi. Adatlyk radiosu raýatlardan pensiýalar we kömek pullary üçin kartlary täzelemek talabynyň sebäplerini Balkan vilayatynyň pensiýa gaznasynyň wekillerinden we Halk bankynyň işgärlerinden resmi görnüşde anyklap bilmedi. Şu tomuz pensionerleriň pensiýa haklary birnäçe aýlap gijiktirilip berildi. Şonda munyň sebäbi Liwaply pensionerlere dokumentlerde olaryň atlarynda goýberilen ýalňyşlyk bilen düşündirilen bolsa, Balkanda pensiýalaryň wagtynda berilmezligi ýaşullaryň özleriniň diýridigini wagtynda subut etmänligi bilen delillendirildi. Käbir ýerlerde pensionerlere nakt pulun yetmezçilik edýänligi aýdyldy. Raýatlaryň pensiýalarynyň kömek pullarynyň gijiktirilýän wagtynda ýylatyň aýlyk jemagat töleglerini wagtynda geçirmegine berk gözegçilik edilýär. Häzirki wagtda tölegleri gijiktirilen raýatlar destine jazalandyrylýar, olaryň işi suwda berilýär, jerime salynýar. Türkmen hökümeti ýylatyň gartaşyn gatlygynyň problemalaryny resmi derejede düýpden agzamaýar. Resmi habarda pensionerlere degişli berilýän seyrek maglumatlarda pensiýalaryň her ýyl 10% ýokarlanýanlygy aýdylýar. Emma Türkmenistanlılar pensiýalaryň ösüşini duýmaýanlygyny sebäbi bahalaryň has uly depkinde ýokarlanýanlygyny belliýärler. Pensionerleriň köpüsi garyplyk derejesinde ýaşaýar. Ular pensiýasyna ýa azyk ýa da derman satyn almaly bolýanlygyny gurrun berýär. Türkmen mediasyna görä ýurtda 2025-nji ýylyň 1 ýanwaryndan başlap pensiýanyň iň pes mukdaryny keskitlemek üçin 550 manat, resmi kurs boýunça 157 Amerikan dollary möçberinde sanlar ulanylýar. Emma iş ýüzünde resmi taýdan minimal diýilip keskitlenen pensiýanyň hatda bu uzypsyz mukdaryny alyp bilmeýän pensionerleriň sany ören köp. Adatlyk bilen gürleşen Türkmenistanly pensionerleriň käbiri pensiýasynyň aýda 220 manatdan geçmeýänligini gurrun berdiler. Bu resmi kurs boýunça 62,8 Amerikan dollaryna, gara bazaryň kursy boýunça 11 dollara barabar. Neviskada bay ýurduň öz ýaşullaryny berýän pensiýasy Merkezi Aziýa ýurtlarynyň arasynda da iň pes hasaplanýar. Awganistan ve Pakistan ýowuz howa darbalaryndan we guriýer söwüşlerinden soň 15-nji oktýabrda ok atyşygy wagtlaýyn bes etmek barada ylalaşdylar. Howa darbalary we guriýer söwüşleri iki goňşy ýurduň arasynda giň gerimli konfliktiň döremek ähtimallygy baradaky aladalary artdyrdy. Pakistan Awganistanyň günortasyndaky Kandahar welaýatyna howa darbalaryny amala aşyrdy we
köp adamyň ölmegine sebäp boldy diýip yerli ýaşaýjylar Azatlyk radiosynyň Radio Azadi Owan gullugyna beren maglumatynda aýtdylar. Radio Azadi bilen söhbetdeş bolan Owan paýtagtynyň ýaşaýjylarynyň sözlerine göre partlamalar Kabulda da eşidildi. Sosial mediada paýlaşylan tasdiklanmadyk video maglumatda Owganistanyň paýtagtynda tüsse asmana ýokarlanýan ýaly bolup görünýär. Partlamalaryň sebäbi entek belli däl. Iki ýurdyň 2600 kilometr uzynlykdaky serhet ary çäginde gury ýer söwüşleri hem bolup, iki tarapda da bir näçe adam öldi. Pakistanyň Daşary işleri ministrligi 15-nji oktýabrda ýaýradan beýanatynda taraplaryň şol güni sagat 18:00-dan başlap öňümüzdäki 48 sagatyň dowamında ok atışygy wagtlaýyn bes etmek barada ılalaşandyklaryny aýtdy. Soňky ýowuzlyk 11-12 oktýabrda Taliban söwüşçüleri bilen Pakistanyň howpsuzlyk güýçleriniň arasynda bolup geçen agyr çaknyşyklardan soň ýüze çykyp, bu zorluklar onlarça adamyň ölmegine we esasy serhet geçelgeleriniň ýapylmagyna getirdi. Bu iki tarapyň arasynda häzirki güne çenli bolup geçen iň ganly çaklyşykdyr. Serhet çaknyşyklary Pakistanyň Kabulyň merkezine pilotsuz uçurlaryň howa hüjümlerini we Owganistanyň gündogorunda howa darwalaryny amala aşyrandan bir näçe gün soň döredi. Ýowuzlyklar uzak wagtlap ýaran bolan Pakistan bilen Owganistanyň Talibanynyň arasynda ähli mumy söwüşiň döremek ähtimallygy baradaky aladalary artdyrdy. Islamabad Owganistanyň Talibanyny Pakistana garşy gitdigiçe has köp ýowuz gozgolunlary amala aşyrýan Tehriki Taliban Pakistan ekstremist toporuna pena bermekde aýplaýar. 2021-nji ýylda häkimiýeti ele salan Owganistanyň Talibany bu aýplamalary reddedýär. Serhedin iki tarapyndaky raýatlar soňky söwüşleriň has giň gerimli uruşyň döremek ähtimallygy baradaky gorkularyň emeli gelmegine getirendigini aýdyp, käbir adamlaryň öýlerinden gaçyp gidendigini bellediler. Serhedin iki gapdalyndaky köp adam öýlerini boşadyp, söwüşleriň geriminiň giňelmeginden gorkup, has howpsuz ýerlere gaçdy diýip, Pakistanyň serhet ýaka Chaman şäherçesindäki jurnalist Muhammed Naim Azatlyk radiosynyň Pakistan gullugy bolan Mashal radiosuna beren interwýusynda aýtdy. Owganistanyň Chaman bilen serhetleşen Kandahar welaýatynyň Spinboldak etrawynyň ýaşaýjylary Pakistanyň harby dükçorlarynyň bazary bombalandygyny aýtdylar. Raýat awtologlaryna we öýlere hüjüm edildi. Parahat ilatdan köp adam öldürildi we yaralandy diýip, adynyň efirde agdalmazlygy şerti bilen maglumat beren yerli ýaşaýjy aýtdy. Kabuldaky Taliban hökümeti Spinboldakdaky hüjümde parahat ilatdan 12 adamyň öldürilendigini aýtdy. Soňky günlerde ýüze çykan ýowuzlyklar serhet geçelgeleriniň ýapylmagyna getirip, yerli biznesleriň işine we adamlaryň hereketine täsir etdi. Taliban söwüşçüleri we Pakistanyň eskerleri 2021-nji ýyldan bäri ýurduň 2600 kilometr ara çäginde wagtal çaknyşýarlar. Ýöne soňky ýowuzlygyň gazaplylygy uly möwjeme hökmünde görülýär.